Давай. Давай. Ne ettin ha? Mana dese kayla tutup paylaş koydular. Kimle tutacak parada? Hadi ya, dur bak. Pas yani gal yani. İkinci de var. Valla ben 5 metre bastım. Arkadaş. Aslında gelmeden. Günün motivatsiyasi. Oğlanlar eğer de durmuşsa yıkacak bolyan bolsa, ya da ejillejek bolyan wagtyňyz söýgüliňiziň suratyna seredin. We özüňize diýin, men şoňa daýan bolsam, men galan aşky problemlere çydarmyn. Şeýlemi? Çydama. Mekan, ýene bir safar gaýda signal alsaň, soňra görünme. Başak beni signal. Kömeğedin. Bir wepa. Erti ýerden turup 100% ılgamana gitdi. Saat näçe? Yaman kontra. Vah, armana bet bolupdyr. Şoda tölecekmi? Yani şu tölemenen şoda. Gentleman oğlan şoda töleýär. Ne ýagdaýlaň gowum sen? Iň bolmanda ýartysyny töleýär. Yo, tölecek ha. Yani şu tölen. Şu döwrüň erkekler näle şodum tölep bilen okdur. Aga, şäherden Marian, täzerden Aryan. Maşynyma minýän, peşkom ýörmeýän. Beýle odanyň sarnaýsaň, ejeňe giýew bolup, ähli problemaň çözýän. Aga, Yok bolsana sakkat. Vay. Nädeden bolşuna seret. Muňa geň gallym eret. Elektronik alasyň ese bedew berýän sabet. Aga. Salam Müslim dayı, qawmy. Müslim dayı? Dayı dikkat et ya. Salam, hoş geldin. Hoş gördük. Bir zaman hitalay da dost buz yani. Makita yok, limonat var. Limonat alayın mı? Şeker salacak dayı. Yaş bulur bıçaklar yemede, gün açar o bağlar yerine. Hemen dayı falan düşünüyorum ama hemen dayısı. Sağ ol dost. Dayı. Düştü yine şadlık kaygı. Bırak yere vur çektleme komentarı diye derler onu. Dost ben düşünüyorum ne için bana den dostum gelip bana dayı diye biliyor musun? O dost, selamun aleyküm. Oo, aleyküm selam. Bom bırak. Selamun aleyküm dayı. Dost kim den dostum ama yo. Güey, bilýän näme bolany? Boşrağa, näme boldy? Güýüň istoriýasyna like basypdyra. Düşündim. Kommentarda ýazypdyra. Alam düşünüpli. Patpisat edipdyra. Indi men näme diýýär? Ogadan köýnege moşaýmasam. Böyle. Tele, aşakta garaşyan iPhone'a mat berersin aşakta. Tamam. Ýadyňa düşýärmi? Awaz aýdyp geçenýär.
Qatı edil bolla. Halan olsan yesip borsa buyuram dersi. Böyle düşündüm. Bugün hawan qowtuğne. Giyinyor aylanmaz çıkalı. Bir hil kelle mağır yalay. Sen geçsediğin zıngal, yani mesela kofide minip beren, dera qoğlanarsan. Tüyücü burada çıqıyaysan. Hazır mağazine gidip, sen haliyat tüyücüğüne getirip beren. Gel Allah. Andrei salta keda. Bah, gelem ne ekran çaklam piçka deyip geldim. Öyde kanam edip cevap vermez. Bulaylıqam yok. Video vardı. Tıbarık. Şu video sizi rahatlanır, bu videoda sizi bir rahat edeceğim varsa kutlayan onlasız perfeksionist. Salam halayık perfeksionist hakkında azırak gurrun Türklerin mükemmelliyetçi diye İngilizce perfeksionist bardat. Türkmençe söz yok. Yani ben özüm bir kemsizçi deyip at verdim. Sebebi eden işi ideal olmamış da. On qow tarafıma, ervet tarafıma yani men köpmen şoň ervet tarafını görýän. Mesela şu video montaj edilenler şuna saat koymalı bolsa, prosentini azaltmalı bolsa men şonu 23 koyup bilemok. Ya da maşinine bar yakan aydym dinlendi. Şoň volümi 30'da durmaly, 29'da bolanok. Hamany gulagym men şonu 30 bolmasa kabul etmejek ýala. Hemme zat öz ýerine neme bolmaly? Ol qow tarafy siz bir işi başlaňyzda bir kemsiz etjek bolup jan etdiňiz ay bolýar diýlenok. Men şolar ýaladym, gördüm nawuşnikden şey dinläp otur. Perfeksionist şonu hemme näme diýen dügünini açyp gulagyna dakmasa dakky bilenok. Perfeksionistden wapşe ýakyndan geçmeýän biri ikisini şey çekipdir. Simle nawuşnikde şonu çekipdir de gulagyna ýetdi bärdi de şeýle. Ýumokba onun telefonunu dakıp dinläp otur. Atlap perfeksionist diýilip. Bir gün telefonu şolar ýaly programmasy kaçat etdim. Her 5 minutdan signal berýär. Çağalar mektebe ýetiştirip ýerden başa gylyk bolýar bolýan. Indi men perfeksionist damarym näme etdirjek bolýar? Mesela maýdary saat 7:36. Men şonu basyp goýbersem her 5 minutdan gyýgyrardy. 7:41, 7:46, 7:51 diýip neme gyýgyrar diýip men şonu garaşyp oturýan. 7:50'de basyp her 7:55'de 60'da gyýgyrar ýaly etjek bolýan. O programmistem ýaman gowada meken basýan bolýan. Her 5 minutda öz saz diye. Yani men 7:41'de basan bolsam 7:45'de 7:50'de gyýgyryp başlaýar eken. Şeýle bir ýükmarly şol adam men. Spas bilema görýär. Конечно göränok durýany. Sağ bolsun perfeksionistler şu samsyk kılıgyny gözüňe tutup programmany şolar ýaly adaptasiýa eden üçin. Umuman kommentariýada perfeksionist dostuňy Kommentariýada perfeksionist dostuňyz belläp bu videony uğratmaňyzy haýyş edýän. Video gowluňyzdan turan bolsa podpiska, şantaj, montaj, sağ olun. Soňuny çenemi.